Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 5-nji sentýabrdaky sanyny. Türkmenistan elektrik energiýasynyň eksportyny 9 milliard kilowattsagada ýetirer. Ilham Aliýew dostluk känini bilelikde özleşdirmek taryhy çözgüt. Barack Obama Emmy bayragyna münasip boldy. Türkmen düzdoçlar Ýewropa çempionatyny 2 altyn medal gazanny ýaly habarlar ýetirýär. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seretip geçelim. Türkmenistan elektrik energiýasynyň eksportyny 9 milliard kilowattsagada ýetirer. Mary welaýatyny amala aşyran iş saparynyň çäklerini Türkmenistanyň Dowlat Energetika Institutunyň taliplerdir molimler bilen duşan Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdumyzyň elektrik energetika ulgamyny amala aşyrylan we amala aşyrylýan giň gerimli maksatnamalary we tassamlary barada özüniň çykyşynda belläp geçdi. Elektrik energetika ulgamy sanlarda Türkmenistanyň elektrik energetikasy pudugyny ösdürmegiň 2013-2020 ýyllar üçin konsepsiýasy kabul edildi. Konsepsiýa laýyklykda ýurdumyzyň durly welaýatlaryna gaz turbinaly elektrik stansiýalaryny gurmak meýilleşdirildi. Şonuň netijesinde Ahal, Lewap we Mary welaýatlaryna gyska döwrüň içinde durly kuwatlykly gaz turbinaly elektrik stansiýalarynyň 6sy gurulyp ulanmagy berildi. Hasakygy häzirki wagtda ýurdumyzda kuwatlygy 6943 megawata deň bolan jem 12 sany elektrik stansiýasy bolup, olarda 51 sany turbina deskasy bar. Gaz turbinalary 39 sany, bol turbinalary 12 sany. Mary dowlat elektrik stansiýasy Türkmen energetikasynyň kerwenbaşçysy bolup, onuň birinji energiýa blogy 1973-nji ýylda ulanşa girdildi. 1987-nji ýylda onuň 8-nji energiýa blogynyň ulanşa girdilmegi bilen stansiýanyň bellenlen kuwatlygy 1685 megawata deň boldy. Mary dowlat elektrik stansiýasy şol döwürde Orta Aziýada eň uly elektrik stansiýasy bolmak bilen ýurdumyzyň hemde goňşy döwletleriň sarp edijileriniň elektrik energiýasyna bolan islegini dogry kanagatlandyrdy. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi bilen ugurdaşlykda Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjisiniň gurulýanlygyny bilýänsiňiz. Bu taslamanyň Türkmen böleginiň gurulşygy tamamlandy. Taslamany dolu yerine ýetirmek üçin ýene-de täze elektrik stansiýalaryny, elektrik geçirjilerini, häzirki zaman transformator keçip beketlerini we paýlaýjy ulgamlary gurmak zerurlygy döreýär. Häzirki wagtda Türkmenistan elektrik energiýasyny Awganistandan başga Iran, Özbekistan we Kyrgyzstana hem eksport edilýär. Şu ýyly onuň möçürini 9 milliard kilowattsagada ýetirmek meýilleşdirilýär. Bu görkezji 2013-nji ýyllarga garanyňda 3,10 hisse ýokardyr. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda 2028-nji ýylda elektrik energiýasynyň umumy öndürüşini 37,5 milliard kilowattsagada ýetirip, 2022-nji ýyla garanyňda onuň möçürini 22,5 göterim artdyrmak bellenlendir. Ilham Aliýew dostluk känini bilelikde özleşdirmek taryhy çözgüt. Azerbaycan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew Italiýa Respublikasyna amala aşyran taparynyň çäklerini Çernobil şäherine Italiýanyň gazetine interwýu berdi. Italiýanyň neşrine beren interwýusyny Türkmenistan bilen Azerbayjanyň arasynda Hazar deňizindäki dostluk känini özleşdirmek babaty kabul edilen çözgüdüň taryhy çözgüt bolup durýanlygyny belläen prezident Ilham Aliýew bu barada şeýle diýdi. Azerbaycan bilen Türkmenistanyň bilelikde dostluk känini özleşdirmek çözgüdüni taryhy çözgüt hökümine kabul edýärin. Biz bu çözgüde iki ýurdun milli behwitleri we dogalnyk gatnaşyklarymyza esaslanıp kabul etdik. Bu tebii gazel, eýsem esasy nebit ýatagdyr. Trans-Hazar taslamasy babatda hem durup geçen Ilham Aliýew bu taslamanyň köp ýyldan beri aralyp maslahatlaşylyp gelýänligini belläp, bu taslamanyň durmuşa geçirilmegine gollaw bermäge taýýardyklaryny bellädi. Aliýew Azerbayjanyň tasdiklanan gorunyň 2,16 trillion kub metr tebii gaza deňdigini belläp, Ýewropa 20 milliard kub metrden gowrak tebii gaz iýermek mümkinçiligine eýediklerini aýtdy. Azerbayjanyň prezidenti üstümizdäki ýylda umumy tebii gaz eksportynyň 22-23 milliard kub metr deň boljakdygyny belläp, diňe bir Ýewropa bazaryna däl, eýsem Türkiýe we Gruziýa ýaly ýurtlary hem tebii gaz iýerýändiklerini aýtdy. Barack Obama Emmy
emi bayrağına münasip boldy. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň ozalky prezidenti Barack Obama emi bayrağına münasip boldy. Ol bu bayrağa en gowy gurrun berje uğru oýunçy gazandy. Obama biziň beýik milli seýilgäklerimiz atly dokumental filmi seslendirdi. Bu serial Netflix kompaniýasyna degişlidir. Obama prezidentlik wezipesine tawşyrandan soňra Higher Ground Productions atly prodüserlik kompaniýasyny döretdi. Ve bu kompaniýa ýokarda agzalýan filmi surata düşürmek işini alyp berdi. Film 5 seriýadan ibaret olup, onu dünýäniň en köp günjegindäki tebigy milli seýilgäkler barada gurrun berilýär. Bu filmde Amerikanyň Kaliforniýasyndan Kenya, onun Indoneziýa çenli aralykdaky milli seýilgäkleriň aýratynlyklary açylyp görkezilýär. Obama syýasy durmuşyny tamamlap, prodüserlik işi bilen meşgulanyp başlady. Obama 2 gezek Grammy bayrağına münasip boldy. Ol bu bayraklarynyň birini özüniň başdan geçirmeleri audio kitapda seslendirmek arkaly eýe boldy. Obama Emmy bayrağına münasip bolan ikinji Amerikanyň ýoldaşydyr. 1956-njy ýylda Dwight Eisenhower prezident döwründe bu bayrağa münasip boldy. Türkmen düzdoçylar Ýewropa çempionatynda 2 altyn medal gazandy. Türkmenistanyň düzdow boýunça turgonlar topar Awstriýanyň Oberwart şäherinde geçirilýän düzdow boýunça Ýewropanyň açyk çempionatyna gatnaşýar. Türkmen turgonlary çempionatda özleriniň üstünligini görkezip başlady. Turgonlar toparynyň düzümindäki Hakverdi Jumaýew we Hekim Agamamedov altyn medalyň eýeleri boldy. Hakverdi Jumaýew 60 kg agranda çykyş edip finalda Fransuz garşydaşy Richard Varnierni ýeňip altyn medal gazandy. Hekim Agamamedov bolsa 66 kg agranda çykyş edip gadak turgony Ermek Amangeldiden üstün çykyp Türkmenistanyň ýygyny toparyny ikinji altyn medalyny gazandyrdy. Häzirki wagtda Türkmenistan medallar sanawyny öňdeligi eýleýär. Fransiýa, Şwitsariýa we Kuba ýaly döwletlerden öňe saýlandy. Awstriýadaky ýarşa 38 döwletden 311 turgun gatnaşýar. Ine mähriban müşdoklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Türkmenistanyň elçihanasy Gazagystanda sergi guraýar. Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň ornmasarynyň Gazagystana iş tapary. Hinnuguş hidroelektrik stansiýasy öz oşly muzey. Birleşen Arab Emirliklerining iş öýleri Türkmenistanyň texnika ýol satyn aldylar. Ýewropada internetde girme üçin ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Mähriban müşdoklar, eger de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Turkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanlaryny görüşýänçek hoşta bolun.